Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 11-nji noýabry hepdeniň duşuny güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, men efirimi geç başlayan bir topak habarlar geldi. Ýa-ni alyp ýetişmedim, şoň üçin ýagalmar boldy. Bagşlatma. Şoňky biziň temamyz Serdar Berdimuhammedowyň kezzap hökümeti. Ne şu arada men ýürüýte bir şoňky videony bir ülkeşe etjek bolýan. Gelin biz özümiz, ýa-ni barlak görelim. Şu kezzap hökümeti Serdaryň näme işleýär? Kezzap hökümet mi ýa kezzap dämi? Serdar Berdimuhammedow şu kezzap hökümetini goraýarmy ýa goranokmy? Gelin şu zatlary tez geçelim. Sizin bilşiniz ýaly men häzir gepleşip başlamakam gysa Gurban Berdimuhammedow boýunça informasiýa berjek bolýar. Sizin bilşiniz ýaly biz bir näçe ýyllap Gurban Berdimuhammedowyň diktaturasyna garşy görüşip gelýärdi. 4 ýylyň içinde ünferin bolsaňyz Gurban Berdimuhammedow ol uragan bolany ýeketek individual konsertler köşküne berýän adam, aýdymlary aýdyp maşynydan çykman aýdym ýa-ni mejlise gelip o ýerde de aýdym aýdyp ýören bir star şo günden ýa-ni gara saçyjy gowy saglyk günden 4 ýylda biz garry pensionera politiski trup ýagny siýasatdan massaga getirdik şonu. Häzirem Gurban Berdimuhammedow 2022-nji ýylda çydaman ýytyklana geçen kişi bolup ýa-ni Serdar Berdimuhammedow öz ornuna goýup uçren etdi özüni. Ýöne şonda da Serdar Berdimuhammedow inanman, ýagny özü döwlet dolanıp geldi. Hiç ýere Serdar goýgerse de ýa-ni KKP'nyň reglamentden çykmaly, diňe kartinka ýaly getip ýörmeli. Ýöne soňky wagtlar ýagdaýlar ütkap başlady. Inni Berdimuhammedow ýa-ni ýüreginden tutup muň helak bolup başlady. Ýüregi inni öňküsýäli işleýän o krize düşýär. Inni muň ýüreginden tutup başlady. Hemme Türkmen halkynyň aýdyn gargyşlary, aýdyn dogalary şunu ýetip başlady. Şu adam 4 ýylda siýasy massaga döndü. Diňe siýasat, fizik massaga da döndü. Men näme Gurban Berdimuhammedow kezzap, ganhor, Niyaz Önder'in ganhor diýen şu adam bizim watanymyzy Niyaz oglan adamdan onu öldürüp ýene de bizim watanymyzy oguldy. Biz watansyz bir ilat bolup kaldyk. Gurban Berdimuhammedow diňe pul ogulmady, diňe Niyaz öldürmedi. Bizim halkymyzy gyrdy. Şoň üçin şuň taryhda goýkyçyk ykbaly, gaty bir agyr ykbal. Biz onu hökman taryhda goýkyp geçer. Kim Gurban Berdimuhammedow? Hemme muzeýlerini, hemme ýa-ni döredýän öz täze taryhyny biz çalşakda hakyky taryh goýarys. Serdar Berdimuhammedowyň kakamy ýoluna alyp gitjek diýip halka gyryp ýören adamyň kimdigini biz hökman taryhda belläriz. Indi gelin öňürelim. Gurban Berdimuhammedow nirde? Näme boldy? Näme ekrandan ýetdi? Bizim garşydaşymyz ýiten soň uruş durdy bolýarmy? Näme şu adam ýetdi ekranlardan? Gurban Berdimuhammedow soňky maglumatlara görä Germaniýa geldi. Ýüregini arlatmagy. Şo ýerde 3-4 gün bolup gaýtdym ýa gaýtmady bellisi ýok, ýöne ekranlardan ýetdi. Indi häzir Serdar Berdimuhammedowdan indi ruhsat soraýan men pensiýa gitjek. Indi Gurban Berdimuhammedow pensiýa gidermi, gitmezmi? Onu ölçöler elbette. Pensiýa wagty öňden bäri geldi. Ýöne siýasatdan gitmeýär. Bu özüni ýene gidilecek, aňyrak gidilecek bolup, ýene de ýa-ni öz oguna batışlar edip Türkmenistan döwleti demokratiýa çykarman, Türkmenistan döwleti gowy ýola düşürmän şu kezzaplygyny etjek bolýar. Şu adam ýöne kezzapda, ganhor kezzap şu Türkmeniň iň erwet sözlerinden näme şunu aýtsam, şu sözde şu adam münafik. Men käwagt şunu ýa-ni nirdim anwagry ýa, şunu bolup ýörüşini, bolýan durmuşyny. Ýa şu özüni şu ranka getirip, özüni ýa-ni prigorit etdi. Indi oglan prigorit etdi. Ýöne bizim garşydaşymyz bolansoň biz soňuna çelip birinji videomy seyredip bolsaňyz biz ýakasyndan alyp Türkmen tiýaly soňuna çelip şunu basýar. Biz diktator aýrýat diýip
DWT Halk Hareketi birinci videosundan bäri ýygyderli görüş alyp barýar. Indi gelin ünsörelim. Gurban Berdimuhammedow nerden? Gelin ýa-ni şunun videolaryna, ýa-ni Watan habarlar programasyna seýrelim. Hani Gurban Berdimuhammedow? Men size bir näçe video görkezýän. Ondan biz esas temamyza geçeriz. Ine ünsörelim. Watan habarlar 9-njy ýa-ni ýagda. Badarga berilen. Yine Serdar Berdimuhammedow. Yine söyledim yine Serdar Berdimuhammedow. Salam arkadaşlar, kahraman Serdar'ımız. Bak. Onun çizgitlerini öňe sürüp, dünýä jemgyçliginde etmekde barasyndan başı barada habar berdi. Arkadan yok. Prezidentimiz ba mahallarynyň halal zehmet çekýärlerim. Täze üstünlüklere gadanýarlarym. Türkmen Ýokary hormatlyga mesele. Türkmenistanyň döwlet syýlarlary bilen syýlarlamak hakynda Ama ne bu videoda arkada yok. Hani bizim arkadamız? Arkamız boşaldı. Hani arkadan nerede? Yok. Indi ikinci video seyredelim yani onu şunki dünkü olan video, ola önküsünki şun dünkü olan video şun çıktı. Yani dün akşam çıktı. Yine de Serdar Berdimuhammedow. Dünya ölçülerine laýyk dogrulan. Yine Serdar Berdimuhammedow. hukuk kenişiniň nowbatdaky mejlisine geçirdim. Onu harby we hukuk goraýjylardan şöyle onu aýna ýerine ýetiren işleriniň jemler. Yok, Gurban Berdimuhammedow. Şu ýa özüňizden barlap bilersiňiz. Ýagny şu Watan programmasy bular esasy informasyon propaganda kanaly şu iksan diktatoryň. Yok Gurban Berdimuhammedow. Köne videolaryny görkezýär Erdogan bilen duşup ýör, o ýerde bu ýerde köne videolar çykaryp ine bady halkallap ýör. Indi Gurban Berdimuhammedow birden yok bolup gitse näme bolar Türkmenistanda? Ýalňy öz kommentariýaňyz. Serdar Berdimuhammedow düzelýärmi? Opozisiýany içine salyp bir näçe, ýa-ni bir näçe däldi, siyasi parçalara ruhsat berirmi? Halk bilen işlermi? Halkyň tarapyny tutarmy? Ya kakasynyň ýolunu alyp bararmy? Ýalňy kommentariýada öz pikirlerini. Men diýjek bolýanlarym gepini tümmek göri, biziň görüşmiziň birinji etap finişine ýakynlaşdyk. Birinji etap Gurban Berdimuhammedow sahnadan gitmeli. Näme ýagdaýda biziň işimiz ýok, öz işi. Şu finala gelip başladyk. Ine 4 ýylla opozisiýaň eden işi. Ananyň bir çykyş etmeýän bolsa, şol ýene gitara çalyp, näme edip, ösüp, ýa-ni bägürläp ýörerdi. Kezapçylyk edip. Opozisiýa şunu durdy, opozisiýa şunu jogapkärçilik çekdi. Bütün dünýäde we halkyň önüne şonu ýüregine göterilmeýän ýykylyp ýatyr. Diňe opozisiýa. Ine biziň esasy üstünlüklerimiz. Göreli näme şol üstünlük torya ýöne biz birinji etapyň finişine ýetdik. Ondan soň seyredip görürüz Serdar Berdimuhammedow opozisiýanyň we halkyň görkezýän talaplaryny ýerine ýetirýärmi, ýetirnok. Ýetirmeýän bolsa oňa garşy görüşýär. Sebäbi diktatura sistemini saklap gelýän Gurban Berdimuhammedow giden bolsa, ikinji, ýa-ni Gurban Berdimuhammedowyň kezzap hökümetiniň esas kezzap adamlary Sapar Toýlyýçy bir topar adamy biz aýda sonra aýratyn. Ine Serdar Berdimuhammedow şol sistemany saklap gelýär we şol tupik ýoluny dowam edýär diýip aýdardy. Şoň üçin öňde tizden uly ütköşükler bolmaly. Ünsören. Indi gelin biz öz temamyza geçelim hormatly vatandaşlar. Ýadyňyzda bolsa, men bir şundan bir näçe ay mundan çykyş edipdim. Kasım bizim vatandaşymyz bilen Kasım ine şoň ýagdaýy boýunça, şonuň oglunyň ýagdaýy boýunça biz Türkmenistandaky işläp giden we işleýän korrupsiýonlar barada size material berdik. Biz onu ýürüýte berdik. Türkmen hökümeti şunu seyredip prokuratura derňew, ýa-ni polisiýaň derňew işgärleri derňäp, şonu barlap, şol adam jinaýat eden bolsa, jogapkärçilik çekmeli, jinaýat eden bolmasa, onu ýa-ni jogabyny bermeli. Ne şu Kasım diýen oglan, Amerikada ýaşap ýören oglan, ol prokuratura biziň haýyşdymyz boýunça prokuratura, polisiýa, adalet ministrine, prezidentiň adyna hemme ýere hat berýärdi. Jogaba ýok.
hükümet yok. Hiç vakt cevap alıp bolmak şolardan. Şolar şeýle bir gorkýala cevap bermene. Bir daha da düşünemem. Haçanla hükümet teň hatyna cevap bermese, şu zatlar tasdiklany bolýar. Şol düşünen okşalardı. Ine Serdar Berdimuhammed öwrenmeli administratif ýa-ni çözükleri näýe edilmeli. Bir adam hükümete hat yazsa, egerde şol hükümetin işgari ya adliyeni ya departament ya ministerlik ya da prezidentin divari cevap vermese, onunla şol yazılan dağıtlar tasdiklanma bolýar. Doğru düşünün. O sistema şeyle. Şoň üçin biz prokuraturadan cevap garaşýar, biz ýa-ni Serdar Berdimuhammedowdan cevap garaşýar. Gelin men şol videoň bir näçe momentlaryny öküdin we şol taryhy size ýatladyň. Nöňsörün men aňarda bir adamlarym tapdym, şoňa kömek edäjek adamlary определённо şunu ýalap bir pul tapşak adamlarym tapyldy, vaat edildi, gürleşilip ýa-ni bir bollum diýip ýörenýatym. Amerikada Orazow Kuwunç diýip biri bilen tanış boldum. Tanış bolmamyň sebäbi Orazow Kuwunç diýen adam men size gurrun bereyim. Kim ol adam? Şunu her suratına bakıyoruz. Orazow Kuwunç yine eğer suratına bakayım. Yine şu Orazow Kuwunç diyen adam. Şu Orazow Kuwunç Aşyr Muhammedoviç 4 martda 1977-nji ýylda doğulan. 2011-nji ýyldan 2016-njy ýyla çelli Pakistandaky Türkmen ilçihanyň ataşeýsi bolan. Şonu şo ýerde işleýän soň, ýa-ni razvedka eden soň Pakistanda, ýa-ni Türkmenistanyň emhemmetine degişli bir gurumy we soň woýnkomatda gelip işleýär. Näçe woýnkomatda ýa-ni emhemet işleri woýnkomatda işläp bilýär. Woýnny emhemet bilen bir nimede bir gurda işleýär. Ondan şol adam inanmarsyňyz, Türkmenistanyň hökümet işgärlerini işläp, Türkmenistanyň sırlaryny bilen adam gidip Amerika Bostonluk Almana arda berýär. Ünsiň politik ubýerşi. Ine watan dönügi. Muňa watan dönügi diýen oklar gaýtyp muny gollap öýdäki aýaly, ýa-ni Durdiýew Aýsaltan oňa pullary berip, ýa-ni şo ýerde oturan ýerine bular ikisi Durdiýew Aýsaltan Gurbanow bilen ekranda görýäňiz şu maşençilik edip Amerikadaky oturan adamlaryň pullaryny ýýär. 2 bolup 35 min dolar. Yine şu reali vatan dönügi Türkmenistan sırları bilýän Amerikada ubýerşe dinläp ýa-ni dilep Bostonluk dilýän adama vatan dönügi bolan ok ýöne opozisiýa şu reali ýa-ni jenaýat işleri açyp korrupsiýany açyp hökümete kömek edýän opozisiýa vatan dönügi bolýar. Näçe? Şu torada men şu videoň soňuna jogap berem. Indi gelin bir tarihimize devam edelim. Yine şul Orazow Kuwunç Aşyr Muhammedow bilen ýaşaýan ýerinde bu 6000 diýilip bak. Yine şul aýal Durdiýew Aýsaltan Gurbanow Türkmenistanyň maliýe we yksadyýat ministrliğiniň maliýe bazary we ätiyek ýalandyryş bölümçesiniň müdiri şul aýal öz ýa-ni korrupsiýon swязlary bar. Şul aýalyň üstü bilen Kasım öz oğlunu Aşgabatda propiska ettirmeyene, yani şular boyun alıp pul alýarlar. Bir 6.000 dolardan başlayarak 35.000 dolara getirýärler. Yine şu aýal bir kanun ýagdaýda Mara welaýatyna ýaşaýan bir çağany ogulluk edip öýüne propiska ettirip, onu 2 san şahadatname ettirip, onsoň bir günne şonu propiskadan çykaryp şahadatnamany, yani suwdy üstü bilen ýatyrýar. Mütberýände. Diýmek suwdam şoň içinde, diýmek şulaýalym şoň içinde, diýmek zaksam şoň içinde 3 tane edaranyň korrupsiýa edýänini açdyk. Ekonomika Finans Ministrligi, Zaks we Sud. 2 metrika bolup bilmede. Birine Mar welaýatyna doguldy, beýleki metrikada da Aşgabat şäherine doguldy diýip ýa-ni şahadatnama berýär.
ZAGS suwdyň rüşeňeti bilenim ondan olar anulýa edip, ýa-ni suwda pul berip imtimize edýär. Ine ýa-ni şul korrupsiýon skema. Şunu biz öz videomuzda düşündürdük, goýduk, gördüler, zat etdiler. Kasım ardaýady prokuratura prezidentiň adyna bizim aydın adreslaryna prokuratura hem ýere ardaýady. Hiç netije ýok. Gelinde biz ýa-ni şul bizim efirimizde jaň edil barlak görüli ütköşük bagam Türkmenistanda ýa ýokmy? Näme bolup geçýär Türkmenistanda? Şu mesele boýunça gelin biz Türkmenistanyň Maliýe we Iqtisady ministrligine jaň edil. Men şöýlen şola ýaly işlemeýär şonu biletim gelýär. Alo? Salam aleykum. Bağışlan, men adım Murat. Men Durdy Waysatan Gurbanyň bilen görüşjek bolýam. Meni ýa-ni birleşip bilermisiniz? Mali bazarlygy we etýanlyş bölümçesiniň müdiri. Men Daşöpden jaňa diýem. Men şoňa bir gürleşäjekdim. Ýani biz magazyn açsak bolýar Türkmenistanda. Şoň şertlerini lisenziýa almalymy? Şol hatda bileýek bolýar. Tamam. А где она работает? Она уже не работает там, да? Нет, у нас не работает. Она же работала раньше? Раньше, да. Да. Ее уволили, да? Потому что я ее знаю хорошо. Она мне помогла бы. Более. Как могу Нет, я сначала с ней свяжусь. Ну, спасибо за информацию. Значит, Durdy Waysatan Gurbanyna уволилась, да? Или уволили, это не принципиально. Она уже не работает. Да, не работает. Окей, спасибо большое. Окей. До свидания. Приятного дня. Спасибо. Ine hormatly vatandaşlar, biz häzir ýalňa Türkmenistanyň Iqtisady we Finans ministrine jaň etdik we şöýde Durdy we Aýsultan Gurbanyny işlemädi dip bildik. Ine şuraya ýa-ni videoda görkezýän adamymyz şuraya işden aýrypdyrlar. Diýmek, korrupsiýaga garşy bir görüş bada. Diýmek, egerde şuraya işden aýrylmasalar, onu diýmek, berekella Türkmen hökümeti bir küçük adamlar edýär, korrupsiýany ýok etmek üçin. Sebäbi Türkmenistan döwleti korrupsiýada dünýäde 2-nji ýerde bar ýa. Käwagt 3-nji ýere düşýär. Şoň üçin biz ine hökümete kömek edýär şul meselede. Näme hökümete kömek edýär? Korrupsiýany aýryp halka basyşlar bolmasyn, korrupsiýa edip halky taalamasynlar. Ýani hökümetdäki işleýän adamlar halky taalamasyn diýip ine şuraya bir adamlar edýär. Hökümete material berýär. Ine sizin sowutnamaňyz, ine sizin ýani bolan zatlar bolup geçen wakalar, näme korrupsiýon skemalary işleýär. Biz hökümete diňe kömek edýär. Biz egerde Gurbanyň Berdimuhammedow boýunça görüşdik. Ya Serdar Berdimuhammedow garşy görüşdik. Biz bilýät onuň ýani bire özüne milli lider diýip ýör beýlekem prezident din setlerinde oglan adam prezident bolup ýör. Biz düşünýär o zatlara. Ýöne olar aýratyn, hökümet aýratyn, Türkmenistan döwleti aýratyn da. Bizim esas maksadymyz halkyň ýolunu açmak. Şoýal korrupsiýa oranına çykyş edip aýtmalylar. Türkmenistan hökümeti şuna reaksiýa berip, şonu aýyrsa, onu bizim hem bir Türkmenistanyň ösüşüne boşanmamız bolýar. Diýmek, ertelki gelen adam, ýani artan mı ya başka bir adam yaptığı yerine diýmek oranı korkup başlar beýlikden zat kalmaz ya korrupsiýa üçin ine bölümleriň müdirleri tutulýar diýip bir ýoşak hereket eder. Ya da açyk pikir edip hereket eder. Ine şoň üçin de şuraya rasledowaniýalary ýani derneler geçirip material berýär hem prokuratura hem Türkmenistanyň hökümeti. Gatow şuraya reaksiýa bolmasa men bir gezek ömrümde bir gezek Serdar Berdimuhammedowa berekella diýen
sen hökümetinde sen diýmek şu döwletiň üstünme üçin hökümeti korrupsiýalardan arsalama üçin hereket edipsin. Bir doğru diýmeli. Yanlış bolsa yanlış diýmeli, doğru bolsa doğru diýmeli. Sebäbi diňe urup töýüp ýörsek, onu ýa-ni biz döwleti üstüremdik, halkymyzy üstüremdik, halkymyza kömek edemdik. Ýöne biz şermenle bolýar. Biz oraya işlemdik, biz efektiwna iýdigider ve sistemle işleyen halka hemme batışları, halkın batışlarını ayırır yani. Halka korrupsiýalar, halkı talamaz yani. Yine esas maksadımız şu. Ve Türkmenistan'a diktatör sistemi ülke halk eýçiligine geçip halk arasında azat yaşar yani görüşýär. Hormatly vatandaşlar, inni men Serdar Berdimuhammedow öldürünce kolyan şu çıkışımda Serdar Berdimuhammedow. Biz siz saylananına näme saylananyňyzy bilýäs. Biz pikir edýärdik, siz saylananyňyz sizden bir kakaňyzy ýaly köni Sovet korrupsiýalaryndan bir Ýewropada okan adam, Ýewropa bilimlerini bilýän, sizin joraňyz Ýewropada, ýagny özüňiz Ýewropa düşünjeli adam bir elementarny adam haklary, elementarny adam gymmatlyklaryny gowrap türkmen halkyna azajyk bir ýardamçylyk edip üstürediňiz diýip umydymyz bar. Ýöne şu neçelli hemme edilýän işlerde, käbi işlerde bir ýa-ni gorkup bir reşeýni alýaňyz ýöne esasy ýoly diktatör ýoluny barýaňyz, esasy ýoluňyz. Biz şu ýoldan çykmaly we siz ýa-ni arasy ýolda gitmeli. Siz Türkmenistan taryhyna täze prezident, Türkmenistan diktatörlükden başka tarafa geçici prezident bolmana şansınız var. Şu şansınız ulanmasanız, inanın sizem köçürdü, halk tutup, zorlar, öldürür, kurbanlığını arzu edişýärdi. Şonun için yine şu mesajları dinleyen ve ünsörüm şu zatlara özünüz, ondan öz baktığınız, öz avranız, öz durmuşunuz size gerek, bize gerek değil. Öz variantını saylan. Şimdi men yeni bir temany galdyrjak bolýan. Şu tema yine kägir adama diýe Türkmenistan bizim vatanymyz. Siz halka batışlar edýäňiz, pardon, siz vatanymyza ýa-ni erwet ýagdaýda görkezýäňiz. Siz bizim vatanymyza söz atýaňyz, siz hökümeti söýgenizde, Serdar Berdimuhammedow söýgenizde, siz vatanymyzy söýýäňiz. Siz vatan döňükleri, siz ýa-ni vatanymyzy ýa-ni oň reýtini gaçyrýaňyz, siz eýdýäňiz, beýdýäňiz diýip bize opozisiýa ýa-ni hökümet tanqid edýän adamlara şu ýaly pikirler ýaýradýarlar. MHM agentleri şu pikirler ýaýradýar. Şu ýaly pikirler ba, şoň üçin men şoňa jogap berdim diýär. Näçi? Ine terdim. Vatan we döwlet we halk we hükümet we prezident we onuň hükümeti. Bu dört tane düşünce dürlüdür. Ýöne şular üýüşüp bir döwleti mele getirýär. Haçanla şu döwletiň içinde şu ýaly şakajyklar däl, şu ýaly düşünjeleriň biri ziyan bolsa, mysal üçin hükümet korrupsiýar hükümeti, prezident diktatör bolsa, onda şu döwletim şu zat garalýar. Biz şoňa garşy görüşmeli bolýar. O diýmek Türkmenistan hükümeti vatan näl? Näçe? Türkmenistan hükümeti kim? Serdar Berdimuhammedow bizim setlerimize ogurlan adam. Gurban Berdimuhammedow ganhor, kezzap, Niyazı öldürüp, ýa-ni agdarşy edip, bir kanun ýagdaýda döwlet basıp alan ve soň öz dinastiýasyny goýup, häzirem elini ýa-ni bizim vatanymyzdan aýyrman saklap gelýän. Ondan öň Niyazow 1991-nji ýylda ýeke kandidat saýlaw geçirip bizim vatanymyza ogurlan adam. Ona öldürüp, ýa-ni Gurban Berdimuhammedow 2006-njy ýylda öldürüp, bizim vatanymyzy onun elinden alıp özüne ogurlan. Şondan beri 1991-nji ýyldan beri bizim vatanymyz elimizde ýok. Bizim vatanymyz elimizde däl. Vatan bizde däl, vatan Gurban Berdimuhammedowdan. Biz näme üçin Gurban Berdimuhammedowga garşy görüşýär? Ol bizim hemme adamymyz aldy.
ol bizim geleceğimiz aldı, bağımız aldı, bizim bağımız çalıştı, bizim vatanımız aldı, bizim haklarımız aldı, bizim tevaiyetlerimiz aldı, bizim hemme dadımız aldı. Şu bir zat oğurlap bolyan olsa, şu kezzap oğurladı. Bizim kahraman adımızı oğurladı. Öyle iki kere kahraman etti. Bir kezzap, bir guvadı alıp, şonu ulun gününü aydılıp geçse, şoladı hiç kim yanına barmıyor kahraman. Indi kahraman adamın kahraman adam zayrandı. Arkada adı zayrandı. Şorayalı elerde bir köçäňizde biri bu torun kezzap bolsa, şoň adam başlaňyň meret ya gurbany bolsa, hiç kim öz çağrını gurbany takmıyor. Ya gurbany täze çağrını enatası oturup pikir edýär, näme atdakaly? Gurbany diýär. A ýok gurbany diýmeli o kezzanyň ýa-ni taryhy mu geçýär derrew diýip gurbanyny goýan. Şoýaly kahraman ady, arkada ady, türkmen başa ady şu kezzapda daýlady. Indi ol atlar unup bolany. Şonuň üçin men her wagt aýdýan, vatan o näme? Bizim toprağımız. Ol hiç wagt ölen ok. Ol ömürlük, o mukaddes zat. Vatanın içinde halk, vatana edil, svark edilen ýa birleşlen. Ýöne hökümet şuň mar erti ýok. Erti Serdar Berdimuhammedow öler, Gurbany Berdimuhammedow öler garrap. Diýmek vatanım ölmeli. Ýok, vatan hiç wagt ölen ok. Bu kezzaplar öler, çalışanlar gider, täze hökümet geler, erti saýlawlar başlar, her 4 ýyldan hökümet çalışdy, her kime biz vatan diýermi? Ýok. Bizim borcumuz şular tankid edip, bizim borcumuz şular yaman ýola düşmedi ýa-ni dikkat sistemini geçmedi ýa-ni bizim borcumuz şular. Şu borcu ýetirýär. Şoň üçin vatan diýmek ol aýratyn zat. Hökümet diýmek wagtlaýynça gelen adamlar, olaň atlar çalışyp durmaly. Eýem 17 näçe ýyl boldy? 2006-dan 24 18 ýyl boldy. 18 ýylda eýem 4 ýyldan hasaplasaň diýmedim diýenne 4% çalışmaly. 5% bolmaly. Şu adam. Sen vatan oğludur, bu yürüsün yok. Sen vatan, halk vatan birden alaysa, bunun işi olacak bilýär. Şondan sen vizany ýerler, internetini pitikleýärler, seni haklaryny pitikleýärler, senin adatlygyny hemme adatlyk pitikläp, ýürüte konversasiýany şu 3 ýarynda saklaýarlar. Sen ofitsial ýagdaýda $700 alýan, $600 alýan, ýöne hakykatda bolsa sen $100 alýan. Sen gidaçylykdan çykmalylar. Sen adatlygy pikir etmeliler. Sen günne niýede çörak bolar, niýede gazanp bolar, kim ýanyna baryp bir $100 gazanp bolar diýip pikir etmeli. Sen adat bolmaly. Onanyň 1993-nji ýylda, 94-nji ýylda, 95-nji ýylda men dostlarym bady. Minister boldular, vice-premier boldular, ol boldular, bul boldular. Men bilemok ýöne bir şoýra edara, bir gyýyşmana barmy? Olar görýän, olar gelýär. Murat näme işläp ýörüň bäde? Ay şeýle ýa-ni tamojnasy dokument nizakonna saklaýar, şunyň 5-nji gün, 1-nji gün saklasa men bir topa şraf tölemeli. Hemme dokumentler ýerine öýlenmeden gitdi öýüne. Näme etmeli bilemok. Kim? Onu çağırıp söýýärmi? Sen şu gurbany tanawok. Sen administrativni şu ýykar. Şol bir zat edýän bolsa, ýa-ni serep şu dokumentini. Olum gelip peçadyny men elme berýär. Men peçady agam näme etdim şonu? Oho, men sen tamojny peçadyn gerekden doň taw. Men şol ofitsial dokumentlerime peçat goýsam, goýmasam men tutuşan deňden ýa. Goýýar da peçat gerek bolsa alýar. Ýok, o peçatyn gerekden. Şol ýani öz wezipetine düşünýän adam. Onuň şol vice-premierler, ýa ministrler diýärdi her wagt. Murat, adam öldür. Näme etseňiz? Nalog töleme. Ya ýene bir adet siyasata goşulma diýerler. Näme dip soraýardym, ay siyasata goşulsaň işiň diýen hemme zady ýitirersiň, basalarsın, ýitirersiň diýär. Ine şol 93-nji ýyldan bäri şu çynowniklar, ýokardan gelýän çynowniklar bize şol ýa pikir goýupdylar. Ondan soň enatarymyz diýip başlady. Näme etseňiz siyasata goşulma, ýa arysy işler zat. Arysy işler geldik. Basylmadyk, tutulmadyk. Tutura zat ýok. Gaýtyp naloglar köp töleýärdik. Onu belläpişdirip bağlarlar. Ýöne şol düşünje galy. Şondan bäri ýa şol
näerlik bildirýänleri, opozisiýa geçenleri ýa siyasi tarapdan gürleýänleri ýok etdiler. Şeýdip biziň aktivistligimiz, ýani halkdan ilat ýasadylar. Hiç şart diýmeýän, diň pul üçin ılgayan komersant ýasadylar. Biziň gaýtyp gelmeli. Terden baş tarapy öwürmeli. Indi biziň hemmemiz goşulmaly. Şu biz goşulansoň bir zat düzelýär. Goşulmasak, onanyň şular şeýle bir katastrofa edýär. Näçe? Bir heppe. Edýän işleri diňe bir düzünçülük. Ýokardan bir düzünçülük kararlar berýärler. Konstitusiýany günne turanna şu ýanky hereket et başlasa, ýürek başlasa bot başlaýar. Burada näme barşýar? Näme Türkmenistan üstün? Näme Türkmenistan dogry ýoldan üstün? Mümkin näme? Ýani şoň üçin men size aýdyn, biz hökman suratda aktivist bolmaly we hökümeti tanqid edip, hökümet bilen biz ýanky ýöne dogry tanqid etmeli. Edilen nada tanqid etmeli, tökme atmaly. Biz ýani hökümeti kontrol saklamaly. Onu biz hökümeti kontrol edip halk hökümeti bolýar. Birinji biz adamları saýlap hökümeti goýmaly. Prezident, ministrler, kabinet ministrler, müdürler, başlyklary, departamentlerin başlyklary, parlament onun hem şahaçylaryny saýlamaly, hem deputatlar saýlamaly, hemmeler saýlamaly we şol adamlar her 4 ýyl çalyşyp durmaly. Ine Amerikada ýar. Dedim, 16 ýylda näçe prezident çalyşdy Amerikada? Türkmenistanda çalışanlar. Ösen döwletde çalışan ýa Türkmenistanda çalışanlar. Rossiýada çalışanlar. Allah maddeler böküp çıkar Rossiya devrini deyip. FSB agenti. Yine hormatly vatandaşlar, şuraya yanlış pikirler var. Bizim vatanımız hökümete bir zat diýsen, sen Türkmenistan'ı nime diýen, hapat diýen, korrupsiýa bir hökümet korrupsiýa diýe, şu netijeleri erwet diýsen, sen Türkmenistan ýere sokjak bolýan, sen Türkmenistan awraýyny açajak bolýan. Oho! Bizim näme ekspertiza analizlerimiz barmy? Ya biz şuraya güýçli ekspertni, hana ýürütülüşdirilen gurumlar var, ekspert gurumlar. Olar saýlan hünärment goýunça iň ýokary derece ekspertler gelip Türkmenistanyň analiz etkelýärler. Pasportlaryň üstünden aýlanyp, zapros edip, maglumatlar, bütün dünýä maglumatlary alyp, diňişdirip, analiz edip çykarýarlar. Biz diýsek, diýmesek, kimme halkary urumyň dakladyny eýen belli bolatdyr. Biz ýöne bizim halkymyzy izolasiýa edip, şonu saklan informasiýany biz halkymyza ýetirýär. Ine şol danlylara, şol statistik danlylara, şol netijelerini esasen biz halka düşünürýär. Biz dogry ýolda barandyk. Biz 17 ýyldan bäri, 33 ýyldan bäri diňe erwet ýolda biz ösemiz. Diktator özü baýap millioner bolup, milliarder bolup gidip oturýar. Biz garyplaşyp gidip oturýar. 33 ýyllar, 91-nji ýylda aýlyk $100, 2020-nji ýylda aýlyk $100. Näme ýükledi? Hani gözellik? Hani altyn asr, ruhnamaň ol ýazylan zatlary? Hani şolar ýanky durmuşa geçirilmi? Elbetde ýok. Elbetde biz alamy üçin edilýär. Şoň üçin biz hökümetiň ýakasyndan tutup durmaly. Eğer Prezident Gurbanov bolsun, Rahimov bolsun, kim bolsa şo bolsun, ýakasyndan tutup durmaly. Halk pastaýany kontrol etmeli. Onun hökümetin gitjekleri ýok, onu halk üçin işler. Başta hökümetni halk taýlamaly. Ondan hökümetni halk kontrol etmeli. Şoň üçin men aýtjak bolýan, watan ol bir wezipe däl. Watan ol bir adam däl. Watan ol bir ulga. Bir çinownyň wezipesi ýa çinownyň durmuşy däl. Eger çinownyk wezipesini ýetirse, ölse, ýitip gitse, watan ölenok, watan ýitenok, watan wezipesini ýetirenok. Watan bilen hökümetde korrupsiýalar deňişdirmeler. Bizim watanymyzy ata-babalarymyz bize goýup gitdi. Şoň perimetrini kesgitläp, granitsalary gorap, serhetler gorap, gan döküp, her o öz ýerine gan döküp ata-babalarymyz şuna getirdi. Ol Gurbanly Berdimuhamedowyň gazanan bir üstünlükli bilen, Gurbanly Berdimuhamedowyň gazanan üstünlügi ogurlanan watany ogurdan ogurlap ýene özüne alyp bize bermedi. Ne biz häzir diňe azatlygymyzy, watanymyzy elimize almaly. Döwletimizi elimize almaly. Başa lazım diyor. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, watanly türkmen halk boljak bolsak, watanymyzy
cinayetçi, kezzap, ganhor bolan Berdimuhamedowlardan gaýdyp izin almaly. Watan hiç bir toporunky, ýa-da bir adamky, ýa-da bir maşalanky, ýa-da bir tohumky bolmaly. Watan her wagt din halkyň bolmaly. Halk watany her wagt dolandyrmaly. Watan hiç kim eline geçmeliler. Wagtlaýynça watany dolandyrýan prezident we parlament suwdyň başlygy bolup biler. Halk tarapyndan olar saýlanmaly we hökümet her 4 ýylda çalışyp durmaly. O ýagdaýda watan hiç kim eline geçip bilmedi. Bizim hakyky mukaddes watanymyz her wagtdan bolar. Ne şunu biz unutmalyar. Watan mukaddesdir, watan ömürlükdir. Gurbany we Serdar Berdimuhamedowlar kezzap we ganhorlardan wagtlaýynça adamlar bolar. Olar watan bilen hiç bir baglanşygy ýokdur. Olar ölüp bilerler, yitip bilerler. Ýöne watan hiç ýere gitmedi, hiç wagtdan ölmedi. Şonuň üçin arkada ýa-da arkadagy Serdar ýaly ýarlyk kezzaplar, ganhorlar we olar hyzmat edýän kezzap hökümet işgärlerini biz watan diýip bilemiz o. Hiç wagtdan. Serdar we Gurbany husus kezzap hökümeti watan diýmek, şolar watan diýmek ol bir gatul ýalňyşlykdyr. Men hökümetde işleyen vice-premierler, ministrler, departament ýolbaşçylary, ministrlarda işleyen ýönükli hünärmendlere, hökümet edaralynyň ýolbaşçylaryna we onuň işgärlerine, umuman hemme hökümet işgärlerine ýüzlenýän. Siz konstitusiýanyň esatyna hökümetde işleýänizde borçlaryňyz, haklaryňyz we jogapkärçiligiňiz bar. Olar kezzap we ganhor Berdimuhamedowlara degişliler. Siz konstitusiýanyň öňünde borçly. Gurbany we Serdar Berdimuhamedow öňünde hiç bir borçuňyz ýok. Egerde olar size bir kanun kararlar, bir kanun görkezmeleri berse, siz şolary ýerine ýetirmäne borçuňyz ýok. Şonu düşünmeli. Ya konstitusiýa garşy elýär. Siz konstitusiýa borçuňyz bar. Konstitusiýanyň esatyna saýlanýaňyz, olam konstitusiýanyň esatyna saýlanýar. Egerde ol kanunlar bolup sana bir kanun hereketler etdiýse, seni onu aýdyp bilýän o bir kanun hereket men ediljekler. Şonuň üçin seni basan oklar, gaty ise işiňden aýrýar. Sebäbi Türkmenistanyň esasy kanuny bolan konstitusiýa ol Gurbany we Serdar Berdimuhamedowlar däl. Ol bizim watanymyzyň we döwletimiziň esas kanuny. Konstitusiýanyň 3-nji maddasynyň esasyna watanymyzda we Türkmenistan döwletimizde Türkmen halky döwletde esas organ bolýar. Egerde halk şu gün prezidente inanamyzok diýse, milli lidere inanamyzok diýse, ganhora inanamyzok diýse, olar halk impeachment berip bilerler. Ol ýerde şol adamlar işlerini taşlap gitmeli boljaklar. Hökümet uratda. Ýönesiz halky hiç il karar bilen halky halk edip bilmersiňiz. Halky biz öz kararyňyz bilen halk däl edip bilmersiňiz. Şonuň üçin halk her wagtdan watan ýaly halkyn badyr. Siz ýöne halkyň awraýyny açyp ondan ilat ýasap bilersiňiz. Ine döwletiň esas maksady ilatdan halk ýasamak, halkdan ösen jemgyýet ýasamak. Egerde biz şonu oňur bilsek, hiç il diktatyryň ýoly bolmaz. Derrew öldürip dökýär. Gurbanow diktator bolsun, Gurbanow bolsun, Rahimov diktator bolsun tapawy ýok, aýrarlar. Ine şu jemgyýeti biz gurmaly. Şu jemgyýetiň içinde ýaşamak bir bagtsa. Şol asylly, awraly, kanuny ünsürýän, kanuny hormat goýan, hemme mümkinçilikli jemgyýet bolsa, inanyň bütün dünýäden türkmenler üşäp şo ýerde ýaşajak bolmak üçin pullar baryn dökerler we sizi haş ederler. Menem Türkmenistan grazdan edäňdi. Amerikanlar hem Türkmenistanda ýaşap giderler. Inanyň. Şo jemgyýeti biz gurmaly. Ol bir utopiýa däl. Biz elementar zatlar etsek bizim diýip desturumuz eýem şonu ýa-da şo jemgyýeti tasdiklap dur. Biz diýip desturumyza ýykylyp şo jemgyýeti gurup başlasak derrew gurýar. Ön grupdurlar ha. Öňkü zamanda düşmanlar atak etse de grupdurlar. Häzir bize atak edýän ýok. Hiç kim ýok. Ol bir topor Gurbanyň FSB agentleri bolan Rahimowa inatýarmän. Ine opozisiýa siret çek bolýar Türkmenistany. Ine bular opozisiýa Türkmenistany parahat durmuş zaýrjak bolýar. Ýok. Türkmenistan eýem Siriýa dämi? Türkmenistanyň 2020-nji ýylyň awgustunda 100.000 bolan adam koronavirusdan öldü. Hökümet kömek etmedi. Gaçyp gitdi. Otpuska.
Özü gitti, tebe özünü gorudy, gurban boldy we şo wagtda hökümedem şunu men ýok wagt adaşga edemem dip şolary ýanky otska goýardy, halky prigovor etdi. Onanyň sen bir banitada ölüp tuğan, seni operasiya edip janyny ýanky janyny gorumaly adam operasiya etmeýän elindäki instrumentlerini oýnap birden goýup gidip başga kabinet telefon edip, hel edip özü gorap ýürse ölüp gidersin. Şo ýaly halk öldi. Şoň wrazyň günätinde şol adam öldi. Gurbanyň günätinde de 100.000 adam bir aýda öldi. 100.000 adam sentýabrda da öldi. Men galanlary hata edemok. Ýadyňyzda bolsa näme bolýardy koronavirusda? Köçüde getsem, o ýerde ýat, o ýerde palatka, o ýerde palatka. Çeletdi. Şolaryň bir güne ölmeden adam. Şol gorap bolýardy, ýatynyň oran gorap bolýardy. Ol koronavirus ukolyny dişowy hiç mi gerekmeyecek eksperimental Hytaýyň ukolyny bir topar adamlar öldürdi. Onam ýanky epidemiologiski sanitar normalary nimetmen probirkan açyp birini ukoly ertesini jüýtüne saklap ertesi başga ýerine urup onam däherli öldürdi. Ol hünärmetliksizden, ol bisogutlukdan. Yani şol bisoğutlu, bir hünärmetleri kim öňe sürýär? Kim korrupsiýa edip gidýär? Şol iksan keza gankorlar Bermuhammed var. Şoň üçin hökümetdäki işleyen ministr, vice-premierler, onun aşağındaky işleyen hemme hökümet edarlarynyň ýolbaşçylary, onun aslında işleyen adamlar ýylanýar. Siz konstitusiýa öňsüriň, kezaplaryňyzy aýryň. Tizen ütköçükler boljak, taýýar bolun. Täze hökümete işler ýaly, täze hökümetiň iş sistemasy duruşuna çalışýar. Manysy çalışýar hökümetiň. Şoňa taýýar bolun. Ýuwaş-ýuwaşdan geçip başlaň. Ananyň geçip başladygyny hemme zat ülkep başlar. Entek opozisiýa gelmäkädi. Şu ýolda gitmeli. Men şu ýolda sizin gitmeňizi isleýän. Paris, MHM, prokuratura, sudlar inni türkmen halkyny ezmäni goýun ho. Öz halkyňyz, öz dogan gardaşyňyz, öz ýanky ejeňiz kakaňyz. Anan sen prokuraturada işlesen, sen MHM dogany gysýar, dogany öldürýär, dogany basýar, dogany ýanky taýýar. Sen gönden taýlamasyň, ýöne ol taýýar. Oňa jaň etmeli bolýar, oňa borçlu bolýar. Şeýdip korrupsiýa skemalary dörýär. Etmem şonu. Halka bir may berin, ayağa alıp bir dem alıp başladyň, Google'ni açyp bir dem aldyň bir gerek ömrüne. Türkmenistan döwleti ol. Korrupsiýaner döwlet däl, ýa Gurban Berdimuhammedowyň döwleti däl, Türkmenistan döwleti. Ine şurýaly ikram düşünjäni, ýanky watan dönükleri we watany men size düşünürüm. Watan dönük bolan näme bolýar? Ýene bir aýan konstitusiýa esasyndan kim sırlary bilýän bolsa we şo sırlaryň esasynda daşaýydy maglumatlar satýan bolsa, mesela üçin ýanky Aşyrow diýen Oraz Gonç Aşyr Muhammedowich ine şul watan dönügi. Hemme Türkmenistan sırlaryny bildi. Amerikada Boston'a şo ýerde assistentlara hemme zatlar döküp satyp sırlar berdi. Ine bu watan dönügi dogry. Ýöne muňa zat diýen oklar. Ne ýapyp? Watan satsa bolýar. Biz günde satyp ýörse Gurban bilen Serdar. Oňa zat diýmem. Ýöne bizim veripärimiz aljak bolýanlar. Bizi türmäge basjak bolýanlar. Şu opozisiýa watan dönügi şolara şugary görüşüň diýip, ýa Rahimov ýaly adamlara bular ýa basçylar edip, şolara pul berip, şolara bize garşy uruşdurýar. Siriýa nerede? Ýolaş Rahimov. Hey bir gepleşigimizde Siriýa diýip bir aýdyp gördükmi? Bizi Anglo-Saks etdiň, bizi Siriýa etdiň, bizi dinar fanat etdiň, bizi agent MHM etdiň. Sen bir özüň saýla bir zady, ýygyderli gider ýa. Ine biz Gurban bilen saýladyk. Ýygyderli ýakatyndan tutup Türkmen ýaly muny ýyk gelýär, häzir netip bolsa tamamlaýar. 4 ýylda ine bitirin işini. A sen näme? Bize garşy görüşüňde de bir ýygyder görüşdiler. Bir soňra. Hormatly watandaşlar, ine şunu men öz efirim mutarýan. Her wagt size aýdýan DWT diňe diktatorlara görüşür. DWT esasy işi diktatorlara görüşmek däl. DWT'nin esasy işi Türkmenistan halkyndan jemgyýet ýasamak, özün jemgyýet ýasamak. Ananyň Ýewropa bir günde diktatorlyk etşe.
Macron bir topar kanun çıkaracak bolýar, ýa-ni parlament atstavka bolýar, hemmelat etjek bolýar. Halky beren o käderem ýanwarda ulyza bastovkalar başlaýar. Näme? Çıkıp öz ýa-ni pikirlerini aýdýar, näliklerini bildirýär, reşeýni kabul etmese, parlament ýa yerine hökümet reşeýni kabul etmese, netije almasa, bunu bir zadyň üstüne eltýär. Eltýär diýmek ýurdy ýykanok. Şol adam aýrýar. Toçuşma. Şol adam gider ýaly edýär. Ol adam gitse, täze geljek adam eýýän pikirlenip başlaýar. Halka syýlamaly, halk garşy gitmeliler, halka kömek etmeli. Halkyň diýanatdan dinlemeli. Ine şunu balans diýilýär. Egerde bir zat çalşyk bolsaň, ýurtda hökümetde işlemeliler, halkyň adynam çalşyk bolýar. Ine bir mysal getirdik. Kasım bilen çykyş edip, ine ýa-ni kezap aýal durdy ýywany işlemäýdik. Şu ýaly hereketler etmeli. Men şoň üçin aýdýam, korrupsiýa garşy görüşmek ol biziň dogly borjumyz. Bir adalatly garşy görüşmek dogly borjumyz biziň. Şoň üçin biz aktiv halk bolmaly, edepli, paýhatly, asylly we bir agry halk bolmaly. Men her gerek edişim ýaly hemme opozisiýada egerde şu diktat sistema garşy görüşen adamlar bolsa biz birleşmeli. Biz öz aramyzda hemme ýa-ni nimeleri unutmaly. Allah'ım rahim we degişlen ol fezba geldi. Şunun bilen men efirimi buturýan hormatly watandaşlar, köp sag bolun. Efir dinleýän üçin indiki gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun.